Öwez diýipdir. Guranja gelýäňmi sagama? Ýagşymy? Beý bolaý. Ha. Ahal toý mekanyna çagyryp, täze penjek geýip, sen näme-ow, ýene öýlenjekmi? Aý şu degişmäň aýryljak gäle Gurbanjan. Ýok. Näme üçin çagyrdyň? Men bir köne dost-ýarlary çagyraýyn. Siziň bilen göwün açaýyn. Degişeýin, gülüşeýin diýip seni gandymy çagyraýdym bärik men. Çagyran gowy. Ýöne sen bärik geçeniňe iki-üç gün bolanok-ow. Hawa. Sen myhman baryny çagyrsaň, gymmat düşmezmi? Ýa, e-he, Gurbanjan, senem bir zat diýäýiň. Ony häzir özüň göz ýetirersiň. Häzir gireli, Ahal toý mekanyna. Gymmatmy, arzanmy, onsoň özüň söz ber. Ýör onda, saçak saňa garaşýar. Hawa. Onda kimleri çagyrdyň? Nähili kimleri çagyrdym? Hä, bärikmi? Hawa. Ine, seni çagyrdym, birinji myhmanym sen. Soň Gandymy çagyrdym. Hä, Gandymam barmy? Hawa. Onda düşnükli. Ä, näme düşnükli? Seň näme üçin çagyranyňa indi düşündim. Ýok, sen bir zatlar düşünipsiň. Ýöne sen maňa bir düşündir-de, dost. Düşündiräýerin. Seret, sen birküwlükde Gandyma gabat geldiň. Dogrumy? Hawa. Olam seň şu ýerde işleýänligiňi bilip, şeý diýdi. Tüweleme, tüweleme. Eý, içiniňem ýagtydygyny. Ýok, şular ýaly uly toý mekanyny işläbem diýen-ä. Bu dost-ýarlaryňa gel-bär etmäge, nahara çagyrmaga gurbuň çatmaýarmy seň? Äý, onda munyňdan iş bolmaz. Şoňa güýjüň ýetmeýän bolsa. Menden maslahat sorasaň-a bar, taşla bu işi. Dogrymy aýtýan, taşla. Iň gowusy meň ýanymda alma sat. Şunyňdan-a gowy. Indi senem Gandymyň gyjalatyna dözmän, bizi myhmançylyga çagyrýaň gerek? Gep keltede, un haltada diýlenine. Gandymyň näme edýäni bilen seň näme işiň bar? Men seni çagyrdym, Gurban. Gel, iýeli, içeli, oturşaly, degişeli, göwün açaly diýip çagyrdym. Bolýa-how, gaharlanmasana. Meň näme diýjek bolýanyma sen düşünmediň öýtýän. Aý, düşüner ýaly edýäňmi-aý? Seret, Gandymam sen ýaly işgär. Hawa. Dükanda gök satýar. Hawa. Ýadyňa sal. Hawa. Şoň dükanyna baryp, ýekeje alma iýdiňmi? Hä? Ýok. Onda näme üçin çagyrýaň? Aý, ýer bolýa-how. Sen näme diýjek bolýaň? Ýok, men hiç zat diýjek bolamok. Aha. Ýer bolýa. Gandym gelýär. Sen bir zat neme et. Gandym geldi. Gandym gelýär. Men garşylaýyn. Garşyla, garşyla. Halypa, salowmaleýkim. Geliber bakar gandym. Bu myhmançylyk seň ýadyňdan çykmaz. Hany, han bysmylla edeli. Han al, ýa, bysmylla. Hä? Iýme. Ýa iýibereli-le. Öweziň özi häzir geler. Ol biziň aladamyzy etýär. Alan bysmylla. Goý, how, goý, iýme diýdimmi, iýme. Gurban, nahar sowatmaly-la. Nahary garaşdyrmaly däl. Nahary gyzgynka iýseň tagamly bolýar. Al, al inim, bysymylla. Duraý how, duraý. Iýme diýdimmi, iýme. Gaýrat et. Iman bomow, muň ysy janyňy alyp barýar-a. Şeýle bir süýji bolandyr şu, dogrymy aýtsam. Hany? Duraý how diýýän, duraý, iýme diýýänim. Goýber eli. Elimi goýber. Ýene bir gezek elimden tutup saklasaň gaty görme. Näme boljagyňy özüň bilýänsiň. Saňa. Iýme, iýme. Näme iýmäni-ow? Iýmäne geldik-ä bäri. Saňa gadyr bilmez diýerler. Men seni saklaýan bolsam, bir emmasy bardyr. Näme emmasy bolsun-ow, muň-ow? Iýjek men şony. Al iý, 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 al, al ony, iý, iý, al bularam iý. Men saňa ýamanlyk etýändirin. Al iý, iý baryny, bar seňki şoň, al, iý. Beh, derrew ýeňsäňi tüňňürden bolýaň-aý. Näme boldy-ow? Derrew öýkelän bolýaň. Öýkelär ýaly men zat diýemok-a saňa, näme boldy? Sen bu bolýan zatlardan habaryň ýok-ow. Düýn geçip barýardym. Nahara çagyrdy. Menem nahara çagyrtdy. Geldim, iýdim. Gitjek wagtym. Bilýämiň o maňa näme diýdi? Eý, aňýan, hoş geldiň, ýene gelip duruň diýendir-dä. Bäý, bä, sadaý sen. Ol barmajyklaryny şeýdägedi meň ýanyma getirip, mugt ýok, şu iýen zatlaryňy tölemeseň şu ýerden çykmarsyň diýdi. Şu iýen zatlaryň puluny soradymy? Hawa, töle diýdi. Aý, goýsana, o türkmençilige gelişýän zat däl-ä. Myhman çagyryp, nahar berem, naharyň puluny töle diýip. Hawa, onsoň Tölediňmi? Tölemezmi? Gorkujyma-da töledim. Ýumrugyny düwüp üstüme dazarylyp gelýär-ä. Näme sen şeýdip üstüňe sürnüp dursa sen tölemezmiň? Öwezmi? Hawa. Puluny töle diýdimi? Böh! Böh! Maňa-da töle diýäýermikä? Diýer. Hökman diýer. Böh! Menä dogrymy aýtsam bar-ara. Öwez nahara çagyrt diýip bar-a. Pulam alman gaýtdym. Dogrymy aýtsam özümem şu gün bar-a. Restorana barýan diýip duzam datmadym. Şu açlygymdan ölüp barýan şu wagt dogrymy aýtsam bar. Men şoň üçin diýýän-dä, şoň üçin iýme diýýän. Seň ýanyňda puluň ýokdugyny bilip iýme diýýän-dä. Beh. Düýn senden pul alan bolsa bar-a. Bu näme üçin geldiň gelmeli däl ekeniň-dä. Indi ol menden alyp bilmez. Näme üçin alyp bilmez? Öýe baryp, Sülgüne şeýle-şeýle boldy diýsem, bilýärmiň maňa näme diýdi? Bilemok, näme diýdi? Öweziň bize bergisi bar eken-ow. Ähli bergisini hasaplap gördük welin, men şu ýerde ertirligimi, günortanlygymy, agşamlygymy edinäýendedem, günde üç gezek naharlanamda-da alty ýyla ýetýän eken. Beh. Ine Gurbanjan şu naharlardan bar-a. Ýöne iýmen. Şeýdipjik duzuny dadaý. Oý! Duz datmana beýle tutun, şo tarapa seretseňem töletýär. Goý ýerinde. Seretmenem. Seretme. Seretmen Gurban, dogrymy aýtýan. Ýöne o menden pul sorar. Ýuwaş. Ana gelýär. E, näçe pul sorar diýsene. Men ondan algym ýok. Gaýta oňa bergim bar-da. Onda bu ýerleriňem üstüne goşar. Batyrar seni. Iýjek ýa diýdim-ä. Iýme. Datjak geldim, datmanam. Ýa seretmenem Gurban. Seretme, seretme. Ýöne suw içsem bolar-a bokurdaşym. Ýok, açma. Bolar, bolar. Ýigitler, işdäňiz açyk bolsun, arkaýyn iýip-içip oturmaly. Näme isleseňiz bardyr, tapylaram, islän zadyňyzy getirip bereris. Sag bol, Öwezjan, sag bol. Ýok, ýok, ýok. Ýeňiljek naharlaram bar, böwrejik bar, jüýjejik Sag bol, bar, Taňry. palawjyk Sag bol, bar, Taňry, sag bol. işlekli Hemme bar, zat bar. balyjygam bar. Sag bol, sag Ýok, bol. ýok. Iýip otur. Kyn görme, Ýok, sag ganym, bol. sen hem hiç zat iýip-içeňokla. Işdäm ýok, Öwezjan. Ýok, arkaýyn bolsana, çekinme. Ýok, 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 Taňry näme ýok. kem zadyň bolsa aýt. Bor, sag bol, Ýok, Taňry özüm hyzmat edýän saňa. Sag bol, Öwezjan, Ýörite Taňry özüm ýalkasyn. hyzmat edýän, özüm çagyrdym-a meni. Ýok, bilýän. Men neme, belki suw şerbet içersiň? Ýok, Taňry ýalkasyn, sag bol. Şeýlemi? Çaýjygy guýup beräýin. Ýok, ýok, sag bol. Onda kofe. Ýok, sag bol, Taňry ýalkasyn. Içjek däl. Içesim gelenok. Öýden iýip-içip geldim. Suwum içdim, çaýym içdim, kofe içdim. Hemme zat iýip-içip geldim Öwez. Taňry ýalkasyn eden hyzmatyňa. Eý, öýden iýip-içip gelmeliler ekeniň-dä, how. Gurban, senem öýden iýip-içip geldiňmi? Iýýän-ä men. Iýiber, iýiber. Iýiber, iýiber. Iýiber, muň iýmäne haky bar. Ýaňy bärik gaýtmakam Sülgün bilýäňmi maňa näme diýdi? Öweziň naharhanasynda günde üç gezek naharlanma hakyň bardyr, özüm alty ýyllap diýdi. Alty ýyllap. Eger Sülgün bilen bile gelseň, üç ýyllap hakyň bar. Iýiber, iýiber, symyşla, iý. Iýiber, iýiber. Iýýän, iýýän men, arkaýyn. Dur, ho, ýigitler, men size hyzmat etmek üçin çagyrdym. Eger şu gezek gelip, şu naharlardan ýüz öwrüp gitseňiz, men sizden iki essesi bahasyny alaryn. Bor, bizem gelmejek bolarys. Bolar, senem-ow iý çaltrak. Näme, garry mamyňa-da geldiňmi? Bolýa-how, bolýa, şuny. Doýdum doldumyň ýok. Bol çaltrak. Bol, bol. Bolýa, şuny iýýän turýan. Be! E, e, Gandym, men düşünmedim-le. Ýa bu düşünip düşünmeze zat ýok. Ýaman gowy düşündi Gurban maňa. Hawa. Hemme zat gül ýaly taňry arkasyn. Köpräk iýipdirin. Men şu wagt düşündirmäge ýagdaýym ýok. Seň bir restoranyňda aýdym-saz bardyr-a? Bar. Onda bir saz goýbersene. Tans oýnap bir kiçi gezek bökeýin, iýenim siňsin. Onsoň men saňa näme bolany aýtyp bereýin. Maestro! Hany goýber sazyňy! Ýarymyň ýalygy bardyr, Hünjüli seçigi bardyr. Ýarymyň ýalygy bardyr, Hünjüli seçegi bardyr. Ýarym türkmen gözeli, Ýarym türkmen gözeli. Heý, heý, öwüt berýänleri bardyr. Ölsem aýrylmanam senden, Aňyrdan geler sallana-sallana. Sag bol Öwezjan. Käte şeýle-de bolaýýar.